Bağıra uşun nefsanına bir baba deyip bir gariban bir yigit Muhammed Peygamber'in yanına gelip Peygamber'imize ardına edipdir. Ya Resulullah men bir cahide 40 tılla bergiyim ma. O belli bir wagtlyk allymyna men wagty dolly. O ber bilenmok alamda da şert ettim eger diýilen wagt puluny aýtarıp berip bilmesem bu bir boy yetişen gyzy var eken şo gyzymy o alyp gidilersiňiz diýip şolar ya şert ettim. Ya Resulullah wagtymyň bolly elimde de pulum ýok. Maňa bir kömek edäýsiňiz diýipdir. Onda da Serdar Alem var senin diýipdir gitti. Hedrat Aliň ýanyna bardy. Hedrat Ala diýipdir. Ýagdaýyňy düşündir diýipdir. O baba da näme? Bar Hedrat Aliň ýanyna baryp ýagdaýyny düşündiripdir. Hedrat Alla da bir ýüşüp ýatan zat ýok. Hedrat Aliň hem ýagdaýyndan habar baý bolsa Peygamberimiziň şonu Hedrat Ali ýanky babara uşana hem ýylyma düşdüp bir o şäheriň daşyna bir çolarak ýere ýylyna düşürip alyp barýarmy şonu babara uşan pikir edýär be Hedrat Ali bir gömüp goýan bir humwamka gidilip goýan hazynasy wamka buňa mawr ýylan ütüş artyk maşgady ýok ýardaşyndan göräýmän diýip içini gepledip Hedrat Aliň ýylyna düşüp barýan näme şäherden bir ulagrak daşyrak ýere çykyp babam diýipdir bir arkama ýapyş eliňem boýnuma orada gözüňem yum diýipdir. Ýöne gözüň men aç diýinçem gözüň açaýmagyn diýip ýanky baba uşany arkasyna alyp ismagydam dowasyny okap şo taýdan berberlen şäherine gelip düşdi diýe. Taýda baba uşany arkasyna alyp uçup ýanky 4 aýlyk 5 aýlyk ýoly göz açmaýan salymda geçip berberlen şäherine düşdi diýe. Hani babam açın gözümü diýdi, gözüni açdy görse başka ýurt, başka şäherde dur, başka millet. Şuna Hedrat Ala aýtdy diýe, meni diýdi diýe, boýnuma bir zynjyr salyp, süýräp şähere salla bir gulwalaryny ertdi, maňa 1000 guluň bahasyny kesdi diýe. O bazara aýlan iň gymmat gul näçe teňe bolsa, näçe tümen bolsa, mysal üçin şoň 1000 sany guluň bahasyny maňa kesse bazara çykarda meni sat diýdi diýe. Emma men kimligime aýtma, öz kimligime aýtma, hiç kime işler düşünürjegim bolma diýip şeýle şert etdiler diýe. Bu da Hedrat Aliň boýnuny ynjyratyp ýupatyp ýankyny hamana gulýal edip şo şähere süýräp sallydy diýe gulwalaryny ertip diýeli şo bazarda bir guluň bahasy mysal üçin 100 tümen bolsa Hedrat Ala 1000 sany guluň bahasyny kesdi diýe. Muňa da şäheriň halky diýe gen alyp bu näme gul beýleki gullardan 1000 esse gymmat mı näme artykmaçlygy bar diýip sorasalar 1000 tane artykmaçlygy bar mı edýänni hiç kim edilen okşoň üçin muňa şunçaly men baha kesýän diýe şonu şo gün niýe paşan şo şäheriň paşasynyň köşküne mysal üçin 20-30 sany gul gerek bolup şo gün şo bazara gul almak üçin ýürüýdi paşan diýe Wezir wekiller, hyzmatkarlar diýe gul almana çykypdyrlar diýe. Ýanky habar eşitip babara uşana aýtdylar diýe, guluňy diýip diýe paşamyza görkezeli eger o şertlerini bitirse bu göwnüne yarasa 1000 guluň bahasyny berip sizden alarsa ol mesele dällik diýe. Ýöne ilki bir guluňyzy barlap görjek hem de paşamyza görkezjek diýdi diýe. Bu da bolýa diýip şert etdiler diýe bardylar paşan köşküne diýe şonu ýanky paşan 3 tane şerti var diye de şu yurdumun beylesinden bir ulu derya geçiyor şu her yıl bir ul fiil gelip men giden şäherimin ilatymyň ekin meydanlaryny oğullarını su alýar diye şunu bir şäherini tapyp berse birinji şertim diýdi diye. Long Hedrat Ala bir şäheriň çetragyna çykdy da diye bir elini açyp dile etdi diye Allah Taala'dan. Bu zatlar Peygamberimize aýan boldy diye düldülüň ýerine diye ýanky Zülfikar galyjyny niýe dakyp düldülüň sırtyna bir gamçy çallywan janawar diye ýyllaryň çaltdygyna Hedrat Aliň ýanyna gelip düşdi diye aty. Muň bilen gidip bir ulu dağın bir bölegini niýe edil bir meske kesen ýara diýip diye bir ulu dağın bir bölek taşyny bölüýip aldy diye Zülfikar galyjyň ýanky keramaty bilen ýanky böwedi baglap, ýanky derýäň suw alýan ýerini baglap o paşa gelip diye aýtdy diye şeýle. İşiniz bitti deyip bunu adamı uğrattılar, bağırlattılar diye görse diye. Hakikaten
iş bitipdir. Yankı soğut yapılıptır. İnni kisille şahara su gelecek geldi ya da onun bu şertini de bitirdi diye. Onun enni gepin keltedi bir aydımın tarihini aytıp berjek bolýana şunu diye şu yurdumun ýerlerinde bir gara dağda bir gara gogokda bir ajdarha ýaşaýar diye şol bütün yıl ukağı diye oyununu da gelip bizim ilatımızı kırıp malları adamları kırıp karnını doyurup yine gidip kovuna girip bir yıllık ukusunu diye şey men ilatıma yaman zelil yetiriyor diye. Şu ajdarhanamı öldürüp berden diye. Bu da bu şertinen boyunun alıp kayıttı diye yankı dağın kovuna geldi. Dürdülatı bilen görse diye bir pet bir ajdarha kış ukusuna ödüp yatan yalı bir ağır ukuda yatır. Ay geldi diye amın canavar bulamır Allah'ın yaradan da di. Yatır ka öldürsem nam artık gör diye. Gel şu canavar bir ilk bir oyor oynayıp barıp otayla bu tayla depti kaptı ona ay görse diye oyunu reallerli ya da gatı pet canavar kor çekip yatır diye de anlam. Şu zülpükarlı otayını bu tayını dürtüledi olun niye bir silkinip oyunu diye yankı ajdarha görse diye önüne bir gizecik oluncuk gel olup duranır da ajdarha gatı pet diye de anlam. Ay şu atıladı bilen niye özüne doğru uğrat diye de ajdarha demini içine doğrup yankı atıladı bilen Hazreti Ali'nin özüne taraf tartı uğradı onu hiç çıkalga yoktur da hareket edip olacak geldi ya da şunu diye alzırap Hazreti Ali'ye ne emetçiğini bilmen niye zülpükar kılıcı diye şey gaptal tutup geçip gidiptir da yankı ajdarhanın içinden şunu diye canavar diye bir beyle nezaret doğan Hazreti Ali onu da bir gen görüp diye bir ne ayır oldu diye niyal edip ajdarha iyiden öğürlüyüp bir silkin topulacak oldu onu niye canavar ikiye bölünüp gitti diye de hep canavarım deyit diye bir paşan şerti için ölürdüm o deyit diye bana kıynandı diye katı şeydi bu işen bitirip vardı onun yankı üçüncü şertin neyme paşa halim deydi onu men köşkümde bir köşk pelvanım var deyit diye ama neye şeyler ver bakıp yatır mı karşıydı çıkılayanım yok o her oturunu da misal için bir 5 tane oyun ile 20 tane kodu 3 tane dram çöreği ya şuraya bir epet at diye de mun karşıydı çıkılayanım yok onu gelay şunu köşk pelvan edip ekip saklap o eklep yon şunu bir barlap göreyim ne deyit diye men o köşk pelvanım maşun bilen bir arena bir adina diye çıkıp görsem deyit diye onu bir güyücüm var gözüm bilen görsem deyit diye Hazreti Ali'nin aradı oldu diye şunu yankı pelvanını çağırdılar olinniye kevat bir vakit geldi diye de gatı epet at diye de onu anırdan gelişine Hazreti Ali seyretti de diye bana bir göğniyet meselçilik etti diye de vah paşa halim men pikir ettim bir ürsem zaliyalı özüme layık bir sapyarnik getirensin de üttüm bunu bıcağı oğlunu yaş oğlunu eken özüm beydip men karşıma çıkarıp bana bir dere kanına kalıp men güne kalıp görme paşa halim ben köşkte bir kase darada bir meclislerde bir meyvip beriyan bir hizmetkar olunca gelip ulun ayzana paşam beytmesene men kimsitmesene deydi onun bana da Hazreti Ali'nin gaharı elli diye. Sonra diye Hazreti Ali yankı pelvana, köşk pelvanına garap bir kağı sedayttı diye de görvat neyme diye. Bar Hudayımның kulu men gel pelvan görüşelim. Bar Hudayımның kulu men gel pelvan görüşelim. Yeryüzünün pelvanısın dur pelvan görüşelim. Gelmesen armağan eder men, seni nece ihsan eder men, yeryüzünüm gan eder men, dur pelvan alış alış.
Ah yarey gelmeden armağan edermen. Ah gelmeden armağan edermen, senin ceyfan edermen, yeryüzünüm kan edermen, dur pelvan alış alış. Şam girdi meydana, girdi meydana merdana, özüm tana her yan her dem gel pelvan alışalı. Gel pelvan görüşünü dur pelvan alışalı, yeryüzünün pelvanısın gel pelvan uruşalı.